Salam vatandaşlar, men şu kıskacık videomu katken adam diyecekler. Haramoğlu Berdi Muhammedova yüzlenmekçi şu videomun üstünden. Haramoğlu Türkmenistan toprakları sen ata-babаңdan kalan mirassa bizim habarımız yok mu ya da? Eğer şol sana miras kalanam olsa sen bize tapusunu görköz, dokumentlerini görköz. Bolmasa da topraklarımızın üstünden hem, halkın üstünden hem haram ellerini çek. Prezident sayılacak olsam doğmanı kada kanunu düzgüne layıklık det. Bilmeyen olsan arkandaklardan sonra. Olmasa internete girip lakluk etmeni bilen taş töweröňde, goňşy ülkelerde ne edip saylaw geçirdiler. Şonu öwren. Belki sen kellen çatyanam derler şoňa. Kada kanunu düzgüne layıklıkda geçir. Saylawda soňam Türkmenistanyň ähli halky gatnaşmalydyr. Yurttaşyna Türkmenistanyň 4-den 3 bölegi yurttaşyna gezip ber. Yurttaşyna halkyna ýygyna aç ýollary hemmemiz içerik gireli, ondan soň saylaw geçirmeli. Bir ondan soň serdaryň garşysyna Serdar Can diýip ýeke sözüni goýmalylar. Başga da canlar var, ýaşlar var. Ýaşlara ýol bermeliýär. Töwereme gatgowy ýaşlanmaly var. Akıllı, bilimli, ılımlı, hemem hacıwly, watany, halky, millet üçin eline barny etjek, janyna ýamajak oglanmaz, gıýlanmaz var. Eger prezident seçmeli olsa, ýaşlara ýol bermeli olsa, ana şolar var. Başka ýaş tap bilmeýän olsa, ne biz ertiýät ýaşlar sen ýollar aç. Ondan peýgamber ýaşyna ýetdim men zat diýen ol, peýgamberimiziň adyny asla agdyňa alma. Eşitdiňmi? Peýgamberimiziň adyny sen agdyňa alma. Sen peýgamberiň ummaty däl. Sen peýgamber ummaty däl, sen Ezrail ummatam diýmeli. Agdym baranok, Ezrail mar Allah'ın yaradan melegi. Sen bir vahşy hayvan, sen bilemok kimliğini. Peýgamberimizin adyny asla agdyňa alma. Sen peýgamber ýaşyna ýetirmän, ýogyna ýanan ýaşlaryň gany var elinde, sen şonu bilýärmi? Peýgamber ýaşyna şularam ýetmeli diýip ýatla. Oturup turaňda bir. Peýgamber ýaşyna ýetirmänjik ýogyna ýanymda şu ýaşlaryň diýen pikirlerin arasynda. Ana saýlawam geçirýän bolsaň ýollar aç. Aç ýollar.